Essalamu aleýkum eziz watandaşlar. Näli gowumsyňyz? Sag-aman otyrmysyňyz? Türkmenistandakylar size ýüzlenýän hemmäňize. Hawa. Şu taýda biziň bir sany problemamyz bar. Ýekeje sany. Başga hiç kimem günäkär däl bu zatlara. Ne ministr günäkär, ne polis günäkär, ýa başgasy günäkär. Ol adam şu Gurbanguly Berdimuhamedow ýöne özüniň pikirini, öz haýatyny, öz götüni kurtarmak üçin hemmäňizi peýdalanyp otyr. Ministrlere çenli. Ýeri gelse, ýeri gelse size-de ýeter. Siz-de kesellärsiňiz. Ýöne onuň işi bolmaz siziň bilen. Gaty arkaýyn boluň. Düşündiňizmi? O haram tohumy ýegenleri bilen öz götüni spasat eder. Ýöne sizi däl. Siz arkaýyn boluň. Siziň etmeli işiňiz şumat. Watany goramak. Sizem kasam içdiňiz, ýatdan çykarma. Watany goraň, goýuň şo diktatura gulluk etmäni. Işlemäň, işe çykmaň hatda by. Näme üçin hyzmat edip otyrsyňyz? Öz halkyňyz ölüp gutarmany üçinmi? Göreňizokmy näli musafir halkyňyz bar? Otyrlar. Özleri bir zat eder diýip, size ynanyp otyr. Siz nämä ynanýaňyz? Ynanýanyňyz şo haramzada bolsa, sizem koronawirusdan ölüp gidersiňiz, arkaýyn boluň. O-da ýetip gelýär. Eger bular ýaly durjak bolsaňyz. Bärde hemme aýaga galyp otyr. Siz hatda bir işe çykmaň şo taýda. Näme işiňiz bar şu haramzadalara gulluk etmäne? Utanaňyzokmy? Gijä galyp otyrsyňyz. Wagtynda işden çykyňda ýurt bilen bile boluň. Bolar, bolmasa hemmämiz ölüp gutararys şo taýda. Bilýäňiz hemmäňiz. Bilmedim diýmäň, görmedim diýmäň, eşitmedim diýmäň. Siziň hem eliňiz bolar hemme halk ölüp gutarsa sizem ölersiňiz. Allah büyüktür.